بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم. وقال رسول الله عليه أفضل الصلاة والسلام: خيركم قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. رواه الإمام بخاري في صحيحه. Hurmatly mümin musulman dogalla, ustadlar, ahunnadeler, yüreğine nur iman yalfillayan yaş oğullar, dil dogalı bolan hazdedeler. Huday tebarek ve teala hemmeňizin etýän taat ibadatlaryňyzy Allah'ın dergahına kaldıryan, kollarınızı açyan ellerinizi, dininizden şirim, dünyanızdan şirim, oğul gıydınızdan şirim etyen hayır dualarınızı Allah hemmenizden kabul etsin inşallah. Huday tebarek ve teala emniyeti başımızdan ayırmasın, parahatçılığı başımızdan Allah ayırmasın, can sağlık, nığmet bolçuluğu Allah başımızdan ayırmasın. Huday tebarek ve teala dini oturuşuklara, dini celeselere bereket berip hemişe din meclisler aramızda bolup dursun inşallah. Geçen hafta mevzumuzun deslabını başlap ahırda bir sahaban adına aydıp radıyallahu anh şöyle gurrun tamam edipdik. Geçen celesen bir hulasa mevzuu musulman doğullu. Adam Hudaya yetecek bolsa, Hudaya yetmek yolları ken. Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın bir mübarek sözü bilen başlaptık. Huday Taala'nın 100 tane rahmeti var. 100 rahmetin bir tanesini Huday Taala yerin yüzüne indirdi. Şol bir rahmet yerin yüzüne inenne insanla, cinla, tamamı yerin yüzüne deryan içinde her bir gıymıllayan zat bolsa, şol bir dene rahmetten pay alli. Şo bilen rahmet yerle, bir-birine utufet edýärle, hatta bir vahşi heywanla da öz çağasına rahimli bolýarlygy şo Huday Taala'nın 100 tane rahmetinden birçi rahmetini dünýäň yüzüne iýberenne, şol birçi rahmet bilen tamam oturan cemaatla öz oğul gyzyňyza etýän rahminiz, bir görüňizde ýüregiň awyýa rahmet ýanyňyz, ya tamam yerin yüzünde heyvan insanı yok, arada bir rahmi bağ olsa Huday Taala'nın şo birçi däne yerin yüzüne indiren rahmetinden. Emma 99 däne rahmetin Huday Taala kıyamata goýdy. 99 däne rahmetin Huday Taala kıyamata goýdy. Näme? Bendelerine, imanly bendelerine Huday Taala kıyamatda öz rahmetine duş etmeden şirim. Om şo rahmete duş bolmadan şirim musulman dogullu. Allah kän ýolları goýupdyr. Sen öz hanawadaňa gowluk etýäň. Şu mahal ýaş oglanlar hiç dat boş gitmeýär dinimizde. Sen eseriňe bir hoşluk getirýäň, bir bahanalar bilen eseriňde hoşluk döretýäň. Oglanjyklaň begendirýäň, zenanaň hoş etýäň. Şolaň beraberinde de Abdullah ibn Mübarek radıyallahu anh'ın gurrun geçti. Cihatta gezip ýöke şu mahal içerisinde oturanmadır, biz doğru jenge çykdy Huda ýoluna diýipdi. Emma öýüne yatan adam madır, sawuk hawada oglanjygyň gözdiýe giýjäň ýarynda çagasy yorgan üstünden defipdir, patun üstünden defipdir, üstü ýalaňas asylyp galypdyr.
Şo zat büküdüp yatan oglanjygyna rahmedakadan giýen ýarynna ýorgony örtýän adam şol bizden nada derejesi edip duran soga bizinkiden nada öwde näme öz etçerisine rahmedip ol adam diýip hulasa geçen jelesäň bir hulasa barypdy musulman dogalla Hudaýa ýetjek bolsak ýollaken emma şoň bir dänesi insan öz maly bilen Hudaýa ýetip başaryatdy. Mal doğur fitne bolýar, kän ýerde dogon-dogondan sawýa. Mal hatta fitne bolan wagtynda insan öz Hudaýyndan nada sawýa. Emma doğru ýolla sen istifade etseň, nirden gazanýanyň, nirek sarf etýäniňi gözläp oňa dikkatli bolsaň, seni Hudaýa ýetirýän zatlaň da biri bolly. Şol mal bilen Allah'a yeten Hazreti Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anh Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın mübarek sahabasynyň gurrunetdi musulman dogalla. Jihady bilen tanylýan Zulhicreteyn 2 gede Hudaý ýoluna hicret etipdir. Hazreti Abdurrahman ibn Auf bir gedek Habeşa hicret etýär, bir gedek Medine-i Munawwara hicret etýär. Sahabalaň da ullaryndan tanylýar. 10 näne sahaba odal eşdenlersiňiz Resulullah aleyhissalatu vesselam ehli sünnetin aqidesinde haşi musulman dogalla. Biz ehli sünnetin aqidesinde 10 näne sahaba Resulullah aleyhissalatu vesselam öz wagtynda Ebu Bekrun fil cenne, Ebu Bekr cennette dipdir. Ömer cennette dipdir. Osman cennette dipdir. Ali cennette, Zubeyr, Talha, Abdurrahman ibn Auf, Sa'd ibn Abi Waqqas, Ebu Ubeyde, Sa'id ibn Zeyd. Şu 10 näne sahaban adyn tutup Resulullah aleyhissalatu vesselam aýdypdyr. 10 nefer şu sananlymyz hemmesi cennette diýip ýaşap ýören wagtlarynda cennet bilen buýuşlanan bir mübarek sahaban gurrun musulman dogalla. İptidai İslamda musulman bolýar. Hatta Resulullah aleyhissalatu vesselam'e Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam tamam enbiyalyň imamy. Bir jenge çykan wagtlarynda Resulullah aleyhissalatu vesselam tamam enbiyalyň imamy bolan Resulullah aleyhissalam'yň öwüne geçäkadan tamam sahabalaň arasynda Resulullah aleyhissalatu vesselam da we Peygamberimiz imam duran mübarek Hazreti Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anh Medine-i Munawwarada gezip ýören wagtynda Resulullah aleyhissalatu vesselam'yň da öz Medine'de ba wagtynda halal harama fatwa berýänmişdik. Hazreti Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anh dünýä gelen wagty Amul Fil Ebrehe diýen bir özüne bir mäbetga bejerýän Suriye tarapdan bir adam Ka'bany ýykmana gelýär. Alam tara keyfe faala rabbuka bi ashabil fil? Ka'bany ýykylyk gelýär fil bilen leşkerçekge. Şoň gelen ýylyna Amul Fil laqypdyrlar. Resulullah aleyhissalatu vesselam şo ýylda dünýäge gelýär. Hazreti Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anh 10 yıl Amul Fil'den soňram dünýäge gelipdir. Yani Resulullah aleyhissalatu vesselam'dan tagriben 10 yaş kişikmişdik. Hazreti Abdurrahman ibn Auf'un da odalqa adi dünýäge gelen wagtynda Mekke'de ýaşap ýören wagtynda Abd Amr diýilýärmişdik. Bir rivayette de Abdul Ka'be diýip maňa at berilýärmişdik. Adi ma'ruf şo. Jahiliyet tamam bolandan soňra Resulullah aleyhissalatu vesselam İslam dini gelende musulman bolan wagtynda Hazreti Ebu Hureyre'ň adyny Resulullah aleyhissalam Abdurrahman ibn Sakhr etdi, adyny üýtgetýärli. Hazreti Abdurrahman ibn Auf'un da Resulullah aleyhissalatu vesselam adyny üýtgedipdir. Abd Amrlikden ya Abdul Ka'belikden Abdurrahman edip Resulullah aleyhissalatu vesselam adyny Abdurrahman diýip takýar. Bir Hazreti Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anh'ın sifeti min zinanası tarif etýär. Heykelli adammışdyk. Boyu uzun adam. Yüzü özü açık adammışdyk özü. Ağa adam, aqlyk bir eme qızıllığa da vurýan adammışdyk. Kana saqitu saniyeteyn.
Aň diýişlerinden, ewdäki diýişlerinden iki däne diýişleri gaçyk dewükmiş. Hazrat Abdurrahman ibn Awf radiyallahu anhu. Yürüyen wagtynda ayağı ağsap yürüyenmişdik gözü. Ayağını çekip ayağını ağsap yürüye. Emma men ayağı ağsamaklığı Uhud jengin ozurlyken gurrun geçti musulman dogully bir musulmanlaryň başyna hatta Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın öz ýagdaýyna kän bir gynçylykla gelýär. Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın iki däne mübarek diýişleri Uhud jenginde şehit düşýär. Abdurrahman ibn Awf radiyallahu anh şol Uhud jenginde 20 yarany alypdyr, köfeňrägi ayagynda bolanna şo jengden soňram ayagyny çekip ağsap ýüripdir. Hazrat Abdurrahman ibn Awf radiyallahu anh. Hazrat Sofallah ýalyşan Uhud jengindäki bolan wagya boratda bir nagat awadan aýtýar musulman dogully. Uhud tagyda peýgamber tişini şehit etdi yine 70 kişini. Uhud tagda Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın mübarek diýişini yine 70 tane mübarek sahabala şol jengde şehit bolýarlar. Ajab gün düşdi müminler başyga, Ömer geldi peýgamberiň kaşyga. Beter bir qiyyn gün bolupdyr şo Uhud jenginde. Hazrat Ömer hatta darygyp Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın ýanyna gelipdir musulman dogully. Dedi yığlap eye sultan-ı ebrar dua kılgıl kırılsın uşbu kuffar. Hazreti Ömer radıyallahu anh Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın yanına gelip ey sultan-ı ebrar, ey insanlığın sultanı, ey Resulullah aleyhissalatu vesselam bir dua et şu kafirlik kırılsın na 70 tane şehit verdik. Sen öz ýagdaýyň mübarek diýişiň şehit düşdi. Abdurrahman ibn Awf'da 20 tane yaralı var. Başka sahabalar hemmeti yaralı ya Resulullah bir dua et şu kafirlik kırılsın na diýip Hazreti Ömer gelýär Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın ýanyna. Welikin kılmady ol da'wati bad hidayetga dua kıldy Muhammed aleyhissalatu vesselam. Hazreti Ömer darygyp ya Resulullah bir dua et kafirlik kırılsın na diýenne görüň rahmet bolup gelen Resulullah aleyhissalatu vesselam şo taada mübarek diýişini dewilip duran wagtynda ola hidayet tapsın ya Rabbi diýakadany olaň hidayetine dua etdi. Oşul ruzi ki enbu herdi kuffar Ebu Sufyan o Halid erdi salar. Şo giyin gününde kafirlaryň başynda serdar bolup reis bolup duran iki däne başlary Ebu Sufyan bilen Halid ibn Walid radiyallahu anhuma. Şol jengde kafirlaryň başı bolup durlar. İcabet boldy peýgamber dogasy, musulman boldular her ikilasi. Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın dogasy Allah'ın dergahyna kabul bolup, bilen iki sada musulman bolýar, iman nesip etdi. Şo taada Rasulullah aleyhissalatu vesselam bet doga eden bolsa, bilde helak bolup gitmeli. Emma görüň Rasulullah aleyhissalatu vesselam'y ola iman tapsyn, hidayete girsildi, peýgamber aleyhissalatu vesselam doga edeni kabul bolupdyr. Ol iki bile köp ehli toğyan Uhud kafirleri boldu musulman. Bir iki däne mübarek sahabalar soňra bilen öldür kän neferler musulman etýärler. Hazreti Halid ibn Walid Seyfullah el-Meslul lagabalya. Hulasa Hazreti Abdurrahman ibn Awf'ın iki däne diýişiniň dewilmekligi ya ayagyny çekip ýürümekligi musulman dogully şol Uhud jeňiň alan yaralarynyň eserimişdik. Emma musulman bolmaklygynyň sebebi Mekke'de gezip ýör. Hazreti Abdurrahman ibn Awf tajer adammışdyk musulman dogully. Soňram sahabalar aýtýarmışdyk, beter özü malli. Geçen jelesi gurrunlaryň aýtdyk. İnşallah fursat bollugyndan ýene de aýdar. Sahabalar aýtýarmışdyk, Medineň kullisi, Medineň ýarta, Medineň şo durşy Abdurrahman ibn Awfa muhtaçdırlar. Hemmesinin başına minneti badır Abdurrahman ibn Awf'un. Näzire? 3den birisine qarz berýärdi. Şu darıgyp duran adam bolsa qarz berýärdi. Medineň 3den birine qarz berýärdi malikan bolansaň. Medineň 3den biriniň adamlar bergili bolsa olar bergiden çykarýärdi. Medineň 3den birinäki gezip ýören
Kulları berdelerdi Abdurrahman ibn Avf azad etti. O Medine'nin şu duruşu muhtaçtır Abdurrahman ibn Avf'a deyip sahabalı şeyle gurrun etkiyemiştik Müslüman doğullu. Beter eli bol, eli açık din yolunu hiçbir kaygırmayan sahaba, hatta bir jenge gidilmeli bolanna 500 tane atı, 500 tane düyeni satın alaqadani mücahitlerin arasında paylaptır. 500 tane atı, 500 tane düyeni satın alaqadani mücahez ediptir. Tamamı sahabalar jenge gidecek bolyan sahabaları. Kän berdeleri kulları azad edipdir. Şu bolup görmekle bilen hiç bir minneti yok. Özü beter bir zahit, beter bir pisbel bolup gezip gören sahaba Hazreti Abdurrahman ibn Avf radıyallahu anh. Her kime yağsılığını yetiriye, hatta Medine'de yaşap gören kullara da yağsılığını yetiriye. Ama hiç kime bir minneti yok bolup şeyli bir Medine'nin hemmeti şu duruşu muhtaçtır Abdurrahman ibn Avf'a deyip sahabalı şeyle etkiyemiştik. Her birimiz de etkiyen işlemizde birine hayrımız yetirsek Müslüman doğulu minnet koymana yerimiz yoktur. Hazreti Sadi aleyhirrahme bir vakt esir olup berde olup satılıyor. Hazreti Sadi dünyanı gezen adam. Dünya kän bir gözi açılan adam. Her yerleri sefere gitýänmişdik Hazreti Sadi. Bir sefere çıkan wagtynda bilen kerwellerine galtamally öwlerinden gelýär. Hazreti Sadi'nin adı esir etýärler. Soňra bazara kidakydan kul edip Hazreti Sadi satylypdyr. Bu kullun bazarynda Hazreti Sadi satılmany goýulan wagtynda bir adam gelýär, bir görmäne bir kullun munda zahiri şebahati yok. Munda satyn alýar. Ol adam Hazreti Sadi'nin satın alaqadany öýüne gidipdir. Bir qyzy bolmaly Hazreti Sadi'ni jüfläp öz köreken etýär. Ol soňra myň atasy, ýanky qyzyň atasy Hazreti Sadi'ni gullukdan çykaryp azad etdi da. Hazreti Sadi myňa zinanasy endi. Hey bir zat diýjek bolanda aňra otur diýjek bolsa da sen na otursan sen gullatdyňmy, sen meň atam seni azad etmedim diýip Hazreti Sadi'nin başyna minnet goýýan bolmaly. Hey sen falan zady et, falan zady getir diýenne, hey sen na kul etdiňmi, men diýdim sen satyn alaqadan sen na azad etmedim, sen na gezip ýören kul etdiň de diýip Hazreti Sadi'nin başyna hemişe şunu aýtýanmışdy. Burun Hazreti Sadi aleyhirrahme men diýende gahar gelipdir. Bir zat aýdan wagtynda sen na kul etdiňmi, men diýdim sen azad etdi diýende, ay diýdiň näme hayır etdi maňa diýipdir. Olardan men gullugyndan çykartdy, saňa kul etip goýdy diýipdir. Seni her kepleden men atam seni azad etti. O kulluktan ayırdı beni. Emme sana kul et koydu. Hiç bir farkım olmadı ki men deyiptir da. Adam etýäni işinde hiç bir minneti zady bolmaly. Hazreti Abdurrahman ibn Avf da şeyli bir şahsiyetli. Enimiz Hazreti Aişa'n hayır duasyny alypdyr. Hudaýa selsebil, cennetin selsebilinden Abdurrahman ibn Avf'y suwar diýakadany. Enimiz Hazreti Aişa şeyle dua etýär. Emme Müslüman bolmagynyň sebebini aýdylyk Müslüman dogalla. Safartu ila'l Yemen qabla al-mab'ath bi sana. Rasulullah aleyhissalatu vesselam İslam dinini getirmedinden önce, yani bir yıl Müslümançylyk İslam dini Mekke'ye gelmedinden önce men Yemen'e gittim diye. Askelenleyen bir yaşlı adam maddi hemişe Yemen'e ticarete gitýänmişdik. Ticarete giden wagtymda şoňa barıp düşýetdik her baramyzda. O da bir yaşlı ulukon adam idi. Eline bir asa alıp, "Madan biziň öwümizden Mekke'den gelelle bami, Mekke'den geleller öýde karşylap şolaň öwünde bolýardy. Biz her Yemen'e ticarete baran wagtymyzda şoňa sataşýatdyk. O hemişe soraýatdy, "Hiber Mekke'de öňkü diniň muhalifi bolup, öňkü dini aýyrmaly başga bir jedid din getiren bam siziň araňyzda" diýip soraýatdy. Biz hemişe yo öňkü diýetdik, o da galýatdy. Soňra Rasulullah aleyhissalatu vesselam peýgamberlik berilen ýyly ýene men tijarete çykdym diye. Men ýolda barýakem Rasulullah aleyhissalatu vesselam'a peýgamberlik berilipdir. Men Yemen'e yetemde eýem ýanky men çağırdy. Mekkeň adamlar gelen bolsa basym şoňa men ýanyma birini getiriň diýakadany men ýanyna alyp bardylar. Şu askelen sorady.
Ya aha Quraysh. Ey Quraysh'ten gelýän doganym, Mekke'de näzire owza bir üýtgän, bir din, täze bir din getiren adam barmy araňyzda? Men aýtdym, men gaýdan wagtymda ýok, hiç bir zat. Şonda bu gaýdan wagtynda ýolla Rasulullah aleyhissalatu vesselam peýgamberlik Hudaý Taala meb'us etýär. Men gaýdamda hiç zat ýok etdi. Onda sen gaýdanda hiç zat ýok bolsa, baraňda indi bir zatla badyr diýipdir. Şon biziň bilişimide görä, biziň aqidämize görä, biziň eýtiqadymyza görä, şu aýyň başynda Mekke'den, şo ýurtdan, Qurayşyň arasyndan bir ahir zaman peýgamber döremeli. Ey Qurayşden gelen adam, sana buğuşluk sizlerden dörendir. Baraňda oňa düşmançylyk edämi? Baran wagtynda barşyňa ziyaretine bar, aýtýan keflerini tasdiq et, gönenersiň menden sana buğuşluk. Sen tijaret diýip gelipdirsiň, tijaretinden gawzat Mekke'de ýaty diýipdir. Basımrak iýiňe dön, biziň kitabymyza gelişine görä Yahudilerdenmiş. Biziň kitabymyzyň gelişine görä baran wagtynda bir peýgamber täze din getirendir, şoňa onu nakadan tasdiq et. Yenha anil asnam ve yed'u ilal islam. O botlar ibadet edip ýöreningizden olardan gaýtarýandyr, ak ýoly islam dinine siz çagyrýandyr. Şey diýip maňa askelen şeýle buğuşlygy berdi. Şondan ewirliýä gaýtýa, gelişime Hazreti Ebu Bekr Siddiq radıyallahu anh'a sataştım diye. Hazreti Ebu Bekr Siddiq bilen ozal men bir yoldaşlığım batdy. Ebu Bekr Siddiq'ten soradım. Ey Ebu Bekr Siddiq, men baran yerimde maňa şeýle aýdyldy. Bir ýaşly adama sataştım. O maňa şeýle aýtdy, näme habarly wa Mekke'de diýdim. Hazreti Ebu Bekr Siddiq radıyallahu anh şo ýaşly haqqy iýdargyan ýaşlymyşdyk. Dogry aýdypdyr sana diýipdir. Ey musulman dogully. Adam bir ýaşy geçen wagtynda her bir adam Hudaýyň buyrugynda bolmaly. Emme ýaş ulaşan wagtynda geçen jelesede de geçdi. Inki gönenen adam ýaş uzak bolýar, emelle içinde sogaby kän bolýan adam. Ol adamda haqqy iýdargap ýören adam ýaşyny ömrüň şoň ýerine geçiripdir. Adam bir ýaşa baran wagtynda, ýaş ulaşan wagtynda özüň bir hesaba salmalla, men gezip ýörüşüm näzire, men kazalam bamyke, men binden haqqy boýnuma bamyke. Ol ýaşly askelenni Yemende ýaşamaklygy bilen haqqyň ýzyna şo nur nirde badiýakadan şoň ýerinde gezip haqqy iýdargyan adammışdyk. Hazreti Sadi aleyhirrahme Gülistan'da bir hikaýany getirýär. Bir wagt Şiraz etdik diye. Bir ýaşly adam öýüne mihman bolduk. Saç sakkaly, kullen ağargyl, bir däne gara ýok. Özü ýürüp başaranak eline tayak bilen dayanıp tayak bilen ýürüp gelýär. Zordan gelakadan biziň aramyzda oturdy. Oham näzire ýagdaýyň gawdam diýip soran wagtymda ýagdaýyma gawy diýipdir. Ýöne men bir azajyk bir bitirajak işlenme şo zatla bolasa, ondan soňra ay ýaşym da indi ulaşdy, soňra bir ibadete ýatajak diýipdir. Hazreti Sadi aýtdym, näme bitirjek işleň näme diýdim. Onda men Şirazdan tijarete Çiğne gitjek diýipdir. Şo ýaşy bilen. Çiğne baramdan soňra Şirazyň zatlaryny Çiğne gawal ýerle. Çiğne baramdan soňra belki dekmeç käte Çiğnile we ma'ruf. Çiğnenden olar alyp Şama garşy näkitajak diýipdir we tijaretden sirem. Şama baramda da bir gaw Şamyň bir parçalary we olarda Rum şi Türkiýe getirjek diýipdir. Ay Türkiýeden de boş gaýtmaýyn diýipdir. Şondan da alakadar bir Şirazy aňyr berjik getirip bu taýda da satasam diýipdir. Ay hom boljak ýyzyn men ibadete ýatasam boljak diýipdir. Hazreti Sadi men gören wagtymda diýe men bu ertesiň jynazaňy okuýanmar sen bu gitmeli ýerlen känne sen diýip ödüm şey diýdim diýe. Ol ne häzir Maktumul İşan aýtýar da adamyň nefsi, hay hewesi ol hemişe adam islah gezmeklikde. Emme bir ýaş ulaşan wagtynda haqqyň ýerinde gezmeli, bir 5 wagt namazyň, bir mescidiň, bir jemaatyň. Bu adam eskelenni ýaşy ulaşyp haqqy ýergap ýören adammışdyk. Hasan şo peýgamber gelerkä diýip. Şondan men geldim Ebu Bekr Siddiq'a sataştım. Hazreti Ebu Bekr Siddiq da aýtdy, dogry aýdypdyr. Täze din geldi, täze dinni aýtýan, sadyk tanyýanymyz vardyr, emin tanyýanymyz vardyr. Hiç bir ýalany ýok tanyýanymyz vardyr. Muhammed ibn Abdullah
sallallahu aleyhi ve sellem İslam dini bilen geldi. Şoň aýtýaly İslam dine çagyrýa, botlardan insanlar gaýtarýa dipdir. Oham Resulullah aleyhissalatu vesselam'a häzir ýanyna barmadyk wagtynda Hazreti Ebu Bekr Siddiq muňa İslam dinini düşündirýär. Hazreti Abdurrahman ibn Awf'a. Hazreti Abdurrahman ibn Awf bilen başga da ýene näçe sahabalary Ebu Bekr Siddiq radıyallahu anh İslam'a çağırakadany Hazreti Zubeyr ibn Awwam, Osman ibn Affan, Talhat ibn Ubeydullah, Sa'd ibn Abi Waqqas, Abdurrahman ibn Awf diýen şu ulukon beýik sahabalary Ebu Bekr Siddiq İslam'a çağırıp üýşrakadanjyk Resulullah aleyhissalatu vesselam'yň ýanyna getiripdir musulman dogully. Bir almal dersimiz Resulullah aleyhissalatu vesselam bir mübarek sözünde Hazreti Ali'ye aýtýar. Ey musulman dogully, ýaş oglanlar. Resulullah aleyhissalatu vesselam Hazreti Ali'ye aýdypdyr: "Fa wallahi li an yahdiyallahu bika rajulan wahidan hayrun laka min humrin na'am." Rawahul Buhari we Muslim rahimahumullah. Gidip ýören wagtymyzda başardığımızdan elinen tutaýlyň. Musulman dogullarymyzyň elinen tutmak wezifämizdir. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Hazreti Ali'ye aýtdyr: "Hudaý Taala sen üstüň bilen bir adamy hidayete çekmekligi, dogry ýola getirmekligi sen sebep bolupdyrsyň. Bir wagty eşitdiripdirsiň, bir eşiten zadyň aýdypdyrsyň. Bir edip duran zadyň dogurda ha diýipdirsiň, şahyt bende bilýän nädir oň dogurda diýeni. Sen dogurda ha diýip sen üstüň bilen sen sebep bolakydany şonu hidayete ak ýola getirseň, şu edenişiň saňa gyzyl düýelerden sadaka vermeklikden saňa erzişiller. Gyzyl düýelerden saňa gawudyr diýipdir Resulullah aleyhissalam. Gyzyl düýe diýilýärligi Araplaryň arasynda inki bir erzişli mallaň bir düýe. Olong da arasında bir semiz bir gyzyl düýele bolýar. Şolardan nada erzişiller bir adam sen dogry ýola çekmäň diýipdir. Emma müň bereksine musulman dogullar, has ýaş oglanlar, elingdäki guşy bilen ýaýratýan zadyny dikkat et. Men da'a ila dalalatin kana alayhi min al-ithmi misli athami men tabi'ah. Haýsy bir adam bir zalalet, bir biderek ýola çağırsa, bir zady guşyňde goýupdyrsyň. Kime bun kime ertirlik dünýäň içinde özüňde saňa azal ýetakadan gidasaň, sen şu biderek zady goýýan, eşitýän adam günahyny alşýaly, saňa da kemelmäni şu günä saňa gelip durýar-da. Hiç olardan kemelmän tä şol aýyrlyk gitýänçe kıyamata çellim dursa, kıyamata çellim sen gabryňda ýatsaň da saňa şu günä baryp durýar-da. Emma sen bir sogawy ýaýradyk giden bolsaň, sen bir zady goýup dursaň şonu görülýär. Bir nefere sebep bolup dursaň şo zat bilen bir adamla hidayete gelip dursa, şoňa amel edip dursa, sen özüň dünýeden gitseň de oň etýän işe sogabyny alyp durar. Şol sogap berilşi ýaly yatan adama dünýeden geçen bolsa da sogap baryp durjakdyr musulman dogullar. Hazreti Ebu Bekr Siddiq şu buzurgwar sahabalyň imanyna, islamyna sebep bolýar, islamy düşündirýär. Pes biziň wezifämizdir musulman dogullar. Emri ma'ruf, nehyez münker edip durmak. Bir zady görýän ýalňyş işläp duran bolsa ýoly bilen aýtmaly. Bir wagt Beni İsrail'la bir abid adam mamışdyk. Hudaý Taala'ny ibadet etip geçiren adam. Bir gün namaz okuyup duranmışdyk. Musulman dogullar, olakon bir ders haşy. Bir zady görýäs, ay öz agasy ýokmy, öz atasy ýokmy? Ýok, sen deliňden gelýän bolsa, meniň dogurdadyr dostum diýip gawy ýol bilen aýtmaly. Birini görýän günah etip duran bolsa, on jemiň arasynda onu utandyrmaly. Ýoly bar, işte ýolyny aýdar. Beni İsrail'le bir abet bir wagt namaz okuyup duran bolmaly. Aňyrda iki däne oglanjyk bir däne horoz tutupdyrlar, iki bolup saklakydany horozy şol duran ýerine horozyň teninden ýankydadyny aýyrýarlar bolmaly, jon takadany. Tenini aýyrýarlar. Oham bir ýanky abet namazyny bolýan bolmaly, olary hey siz beýtmäň, ol bir janly heýwan, onu injitmäň, ona eziýet bermäň diýmäni ýene namaza durýan bolmaly. Ola da yankı iki tane oğlanla ol horozu eziyet berip ol dir duran bir Hudaýyň mahlugyna şeýle eziyetler berakydany myň jon tuturalla bolmaly yankı ýelegini tenini.
Yankı abet namazın boşaya yeni gaytadan namaza duruyor. Hudaý şoňa gahar edakadany. Ewünne fakat özüni gözläp Beni İsraililerin helak bolmaklygynyň olakon sebebi hiç emre maruf etmeýärlemişdik. Şeýetýäni işin dogry da diýmeýärmişdikler. Yeni gaytadan fakat özüni gözläp namaza durupdyr. Ol Hudaýyň mahlugy horoz, ol eziyet çekilip duda. Bir özü yine namaza duran vaktinde Allah gahar edakadany şol abedi ibadet edip duran yerinde yere çektiripdir. Näme fakat özüni gözleýär, halk bilen işi yok. Hiç bir emre maruf etmeýärdiýäkadan Allah'ın gaharyna galypdyr. Bir ýalňyşlyk bolýan ýerde, bir munkerat bolýan ýerde oňa aýtmaklyk wezifämizdir musulman dogully. Emme ýoly bilen aýtmaly. Hudaý Taala Kur'an-ı Kerim'de etdiye Müslüman dogullu, Firavun özüne hudaýlyk iddia eden adam. Firavun özüne hudaý diýip ýören adam ha. Hudaý Taala Hazreti Musa, Hazreti Harun ala nebina ve aleyhissalatu vesselam Firavun'a iýeren wagtynda barakadan Firavun'a gaty kepleň diýmeýär Hudaý Taala. Faqula lehu qawlan layyina. Barakadan Firavun özüne hudaý diýipdi. Min hudaý ana rabbukumul a'la diýip duran hudaýa, özüne hudaý diýip duran Firavuna Allah etdi Hazreti Musaga, Hazreti Haruna, siz barın Firavunu yımşaklyk bilen aýdyň. Ey musulman dogully, Firavun özüne hudaý diýip duran adama Hudaý Taala etdi barın yımşaklyk bilen aýdyň şoňa. Sen Hudaý dädirsiň, sen yer göň yaradan nädirsiň? Yer göň yaradan Allah'dır diýip yımşaklyk bilen düşündürüň şoňa diýär Hudaý Taala. Ulamalar näme diýär? Şu aýaň tefsirinde özüne Hudaý diýäne Allah yımşaklyk bilen berhord etýän bolsa, yımşaklyk bilen aýdyň diýip tabşyrýan bolsa, sen eýämiz Allah diýen bendelere Hudaýyň lütfü merhametine näzire bolmaly. Özüne Hudaý diýip duran Firavuna Allah lütfedipdi, yumşaklyk bilen barwaýdyň oňa diýipdi. Şoňa da rahmetin Hudaý Taala häzir sawmannu özüne Hudaý diýäne wagtyki Allah lütfü merhamet etýän bolsa, ey Hudaýym, sene men eýem, bizde sen biçare aziz benden diýerlere Allah'ın lütfü merhameti näzire bolmaly musulman dogully. Hazreti Ebu Bekr Siddiq radıyallahu anh bu mübarek sahabalary Hazreti Zübeyir ibn Awwam, Osman ibn Affan, Talha ibn Ubeydullah, Sa'd ibn Abi Waqqas, Abdurrahman ibn Auf radıyallahu anh 5 tane sahabe edip Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın yanına getirdiye. Resulullah aleyhissalatu vesselam'e sataştık. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'e bolan ýagdaýlar aýtdym. Ya Resulullah, men tijarete diýip baran wagtymda bir ýaşul adam matdy. Şotadan maňa tabşyrdy din. Şumat Mekke'de dörenler, sen iyizine git, sen men sana buğuşluk berýän ýakadan maňa şeýle aýtdy, men şondan gaýtdym ya Resulullah, men musulman bolýan ýakadan Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın ýanyna gelip aýdamda Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýtdy, "Rubba mu'minin bi we lem yarani." Şol bir bölek insanlardan ýurdy fark etse da meni görmäni maňa iman getiren bendelerden şo. Meni tasdik edip meni görmäni maňa peygamberligim tasdik eden bendelerden şo. Ulaika ihwani hakka. Resulullah aleyhissalatu vesselam aýtdyr, meni görmäni maňa iman edip maňa tasdik etýän çyn men dogollam şola diýakadan peygamberimiz aleyhissalatu vesselam şonu maňa şeý diýdi. O askelanyň hakkynda. Ey musulman dogullu, biz de Resulullah aleyhissalatu vesselam'ı görmäni iman eden bendele. Biz de Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ı görmäni enimiz atamızdan beter gawwurýan bendele. Biz de zamanımız 1400 yıl üstünden geçse de Resulullah aleyhissalatu vesselam'ı canımızdan, malımızdan, enatamızdan beter gawwurýan bendele. Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın aýtýany, meni görmäni, meni tasdik etýärler, meni görmäni maňa muhabbet etýär diýen sahabalar, insanlar biz musulman dogully. Resulullah aleyhissalatu vesselam'dan şumat näçe ýyl geçdi musulman dogully? 1400 ýyl geçdi. 1400 ýyl faqat dilimizdedir.
Sen diling bilen 1400 yıl geçdiyen. Yüreğin bilen Resulullah aleyhissalatu vesselam şu mahal yalır yanımızda. 1400 yıl muhabbete gezek qalanda 1400 yıl fakat dilimide 1400 yıl geçenler musulman dogon. Emma Resulullah aleyhissalatu vesselam yüreğine bak, yüreğinden sonra 1400 yıllık aramızda fark var mı? Resulullah aleyhissalam diyende yüreklimiz erimiyor mi? Biz de Resulullah aleyhissalatu vesselam'ı görmeni, enemiz atamızdan qavvur yani ummatındandır. İnşallah kıyamatta da hemmemiz eçerlemiz bilen bile Resulullah aleyhissalatu vesselam öz yanına alıp cennette hemmemiz bile olmak nasip etsin inşallah. Hazreti Abdurrahman ibn Avf şeylilik bilen Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın yanına bariye Müslüman molye. Ve bundan sonra kan fedakarileri, kan dinden süreyim zahmetleri çekye inşallah gelecek celesede Hazreti Abdurrahman ibn Avf'un içindeki cihatları bilen, hıtmatları bilen ve Hasan dünyadan geçiye necre ol, dünyadan geçiye, dünyada geçen yağdayına bir işleri bitiriptir. Şu vaqtda enemiz Hazreti Ayşe radıyallahu anha hakkında dua edip Hudaya cennetin selsebilinden Abdurrahman ibn Avf'ı suvur deyip enemiz Hazreti Ayşe radıyallahu anha hakkında dua etti. Huday tebarek ve teala aydan eşdellerden kabul etsin. Huday tebarek ve teala Hazreti Abdurrahman ibn Avf'tan razı olsun. Huday tebarek ve teala Hazreti Abdurrahman ibn Avf radıyallahu anh'ın mübarek bereketinden bizlere eserlemede de inşallah nazil etsin. Ötellen ruhşat bolur yali bir elham 3 kul huvallahu kıyakadani tazeden köneden geçen musulman doğallarımıza hatta mübarek sahabalara ve okulan çıkılan hatimleri Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın mübarek ruhuna ve şu oturan cemaatlerin dünyadan geçenlerinin umidvarlarının ruhlarına bağışlardı inşallah. Okuyverin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.